Hemen salam gowy adaylar jaňysan bugün Intoş diýip bir piramida bar da aýdyp berjek. Şu wagt Russiýada gaty popularny türkmenliň arasynda däýrek başlapdyr. Maňa gaty kän adam ýazdy TikTok'dan, Instagram'dan ýazýarlar, nähilek aýdyp berä girdik saat diýip. Gün aýdaýyn piramida schema, ingowsy giren bolsaňyz puluňyzy ýuşadan çykaryň ýa-da wapça girmedik bolsaňyz da. Nähilek işleýär. Tipa Intoş Media özlerini marketing kampanya biz reklama satyn alýas blogerlardan ondan bundan bize reklama pul berýärler. Biz hem şonu etdirýäs eýle beýle. Bar da diýalan. Maňa inanmaýan bolsaňyz şu kampanyadan özüňiz reklama satyn aljak bolaýyn. Satyn alyp bilmeýäňiz. Reklam kampanya bolan bolsa reklama satar diýip düşünýäňiz. Ýalan. 2000 zatdan 21-iň aýagyna gidýär şoňal. Bir ýyldan gowra uje işläp otyrlar. 2021-iň aýagyna çykan piramida. Ondan soň ýanky Russiýanyň içinde aslında köp ýaýratda ondan bundan. Girin Google'a adamyň odzuvlary we hakykatdan real odzuw okan ýöne satyn alynan ýasama odzuvlardan däller. Sebäbi kampaniýaň özü içine giren adamlardan pulun çekerjek bolsaň ýa ýene köpräk pul gazanjak bolsaň go odzuw ýa-da go paýlaş, video çekip odzuw satyp şoňa alitde adamlara pul berip adamlardan şol go odzuvlar satyn alýarlar düşünüňiz. Ondan men hakyky real odzuvlar we şota geçip görüp bilersiňiz. Lachatron bolmuşdy. Kakby nähilek alýarlar, nähilek işleýän aýdaýyn. Başta size ýanky registrasiýa eder, bir uradýar size sylkan registrasiýa ediňizden soň size tipa zadany beren bolýarlar. Şo taýda 3-4 gün size zadany berýärler, şo taýda size $20 gazandyrýarlar. 3-5 güniň içinde. Her kime her hilek. $20 gazandyrýarlar, ýanky $20 çekip bolýar. Ondan aşağı çekip bolmak. $20 bolandan soň çekip bolýar. Çek bolsaňyz sizden soraw ýanky administrator ýa-da soraw berýär, her sorawlar berýär. Kakby günnä ýarasaňyz da size çekdirýär, nastreniýasyna bagly. Günnä yaramasa da size çekdiren okşony. Toýst bermänem bile i-blow edip goýar sizin akkauntyňyzy. Şoň üçin o maşenikliň abyşny edýän zatda ýarta adama berýär, şo pulu başda gazanjy ýartyna da beren ok. Size sırazu zat prilagat edýär, ýene işlejekmi? Ýene işlejek bolsaň $120 pul ýatyr diýer. Şurada men bahalaryny hem goýjak da nähilek $120 ýatyrsaň birinji VIP, ýanky köpräk ýatyrsaň 2, 3, 4, 6-njy uruna çenli gidýär. Ýanky $120 ýatyrýaňyz ondan soň size günne 1 kopeyka gazandyrýar. Şurada goýjak men poştuna ýazmyşyn ok zat näçe diýinne. Siz şurada özüňiz görersiňiz zady tablitsany näçe ýatyrsaň näçe berýär. Tipa şu pul berýärsiz. Mesel ýanky pul ýatyrýaňyz size etdirýän zady muňa kommentariýa ýaz, muňa like goý, muňa onet, tipa günne zadany beren bolýar. Olar ýalyn, ýöne bir randomly prosta size sylka berýär, şoňa at. Bu bilenmi ol hakyky zat däl bu. Siz like zat goýanyňyz hakykydyr, çyndyr o like'laňyz ýöne. Olar hiç ýeli adamdan başga birinden zat alan oklar reklamny zat diýip. Size aýdan bolýar biz reklama kampaniýa. Na samym jere ýalan ol piramida size berilýän pul sizden soňky gelýän adamlaryň pulu size berilýär düşünýäňiz. Berde piramida schema diýemde günü käbir adam ýazýar da ay men gazannym eýle beýle. Düşünüň piramida schema men uje diýemde siz düşünmeli şo başda giren gazanýa soňklar ýetirýär. Düşünüňiz? Hiç ýyl bolmaýar ol hemme kişi gazanýar, oňa zat ýok. Başda girenler ondan soň adminler go gazanýar, ýanky kimin referalynyň köp adam gelse şoňa köp pul berilýär da. Galanlarynyň pulu gidýär, köýüp yatıran pulundan berde hemme piramidada da paşşongal berde de Intoç'ta da 40 günne ýyzyn alýaňyz. Ýanky KPK-dan ýygnap. Şoňa 40 günne ýyzyn alýaňyz, ýanky $120 ýatyryp o 40 gün işlejekmi, işlemejek ol belli däl. Ondan soň uje gazanp başlaýaňyz. Tak şo polnusy piramida schema giräýmen hiç ýagdaýda kim näme reklam etsin, kim näme garansiýa bersin, sebäbi ýanky MC we Russiýadaky şoňa polny garansiýa berdiler. Türkmen blogerler var, ors blogerler garansiýa berip adet girin ana gazanýas eýle beýle 2 ýyllyk kontrakt var. Ýapyldy gitdi, hiç kontraktam ýok, adam ýok, ýalan o zatlar. Bu intojam inni piramidalar näme üçin beýle? Soňky döwür piramidalar, öňler piramidalar diňe pul berýärdiň, hissa eden ok üstüne berýärdi, getiren adamyň görä işep çykarýardy. Inni piramidalar ütködi, piramidalar adamyň gözüni alýar, tipe iş etdiren bolýar. Giyan taýfysy tipe signal berip trade etdiren bolýar. Hiç ýeli fake we grafikda yok grafik ol. Trading View'da yok. Arkamda dur Trading View. Lüboy bir zadyň grafigini görjek bolsaň şurada ba. Şu tutuş merkezi ýanky grafiklaň. Hemme grafik şurada ba. Ýöne giant IFC-daky edilýän
Rusya'nın grafiki berde yok. Toys Rusya'nın grafiki bada sizin giyan tayfisinin içindeki grafiklerin vapşe dengen yok. Düşünüңiz fake vazat ettire. Inni Metago yeni bir zatlar ettiren olya. Son kurik tip bir vardı. O da edil songa signal verip lad ettiren olya. Bir giden işler ettiren olyadı. O da yapılıp gitti. Ondan sonra yankı intoç'un size tipi like koyduran olya, komentari koyduran olya. Siz gözüňizi alýar-da, o men hakykatdan iş etdirem, pul berýär diýen ol. Siz özüňiz pikir et görüň. 10.000 dolar ýatyrsaň şöyle ayda 9.600 berýär. Toýs gidýär bir aydan çaly köprek 10.000 dolaryňyzy ýapýaňyz. Oňňalyk zat bolmagy hak ýok. Hiç bir kampanya, hiç bir blogger onça pul tölemeýär. Like üçin, komentari üçin düşünýäňizmi? Like, komentariň satyn aljak bolsaň girýän botlar we bir giden satyn alýan paşty mutbahadan satyp otur onu bilýäňiz. Hiç blogger onça pul tölemeýär. Danky intoç'un size pul töleýär düşünýäňiz. Bir komentari ýazdyň, like koýdyň, eýletdiň, minnetdiň. Şo taýda bir 30 san bir zat etdiň, plança 1000 dolar pul gazandyň. Kaby polnusy yalan, piramidalygy belli zat. Piramidalygy nädip bilmeli? Indi ýene da kazatçylyklar men aýdaýyn-da, inanmajaklar üçin. Birinji bilen pul salýaňyzda kriptovalyutada alýarlar. Näme üçin kriptovalyutada? Edarlap bilmeýäňiz. Bank hasapdan zatdan biriniň bank hasabyna geçirýän bolýan, bank hasabynyň eýsini tapyp zat edip çykýarlar-da. Indi adamlar öktöleşdi, ne hytrlaşdy, bu da has gowulýarlar. Aslında şu piramidalaryň düzýäniň bar diýen şol bir adamlar, bir 6-7 san adam şolar. Bir piramida yumurlaya başka atçalar, on atçalar, ýöne başlyklar şol bir adamlar düşünýäňiz. Giyan tayfysyň, Metagoň, men hemmesiniň bir başlygy bir adam. 4 san adam şolar edip ber. Ondan yankı size iş ettiren olýarlar, sizin gözüňizi alýarlar. Piramidalygyny nädip bilmeli? Birinji bilen kriptovalyutada alýarlar sizi. No beýsem kriptovalyuta alýan hemmesi maşynik bolmak, ýöne kaby bir sebäpleriniň biri şol. İkinciden size garячylygyna zat ýok bularda hiççili. Diňe şol Telegramda habarlaşýarlar sizin Telegramda admin wa o da sizin pul meseleňiz çyksa hiççil jogap berenok, tipa eýle beýle zatlar jogap berýär, atak pul meselesine jogap berýär. Uja şu faktlara seredip piramidalygyny bilip bolýar. Ondan soň ýanky kampaniýa hiççil reklamy sen satyn alyp bilmeň, şu kampaniýanyň nomeryny da jaň ediň. Reklamy satyn alyp bilmeňiz üçin ondan. Ýok, sebäbi oňa reklamy da alanokla o fake kampaniýada. Ondan soň odzuflary okaýaňyz. Girýäňiz odzuwy seredýäňiz nähile. Reska piramida olsa adamlar ýa-da şu piramida lahatron zat diýip. Soň bir merkezi ýok da, baryp şörik, şuň bilen görüşip zat edilen ýeri ýok da, düşünýäňiz. Ýani barda Telegramda geçýär, gönü kampaniýa girip bolanok, diňe silka, referalny silka bilen geçmeli. O da piramidalyň alamaty. Indi men size şu piramidalyň alamatlaryny aýdyp berdim. Özüňiz düşünüň, egerde bir ýerde şuňalyk zat çyksa, gatul prosent berseler, diňe referalny silka bilen girip bolýan bolsa, ýanky hasabyny kriptovalyutada geçirmeli bolsa, uja düşünäň piramida diýip. Piramidada gönü däder köp adam aýtýar-da, o kaby TikTokda da ýazanlar bar. Men gazannym eýle beýle zat diýip düşünýäňiz, şu zatlar gerek gel, şonu aýtmak, gazanansyň, menem aýda oturun videoda gazanýa başlap girenler. Soňkularym köýdürýär pulun diýip aýda oturun. Ýok, men gazannym. Bu da aýda oturan sözüň başga dilde gürülýäni alakda, wrode men türkmençe gürläwden kaby düşünýär-de ýazýarlar sen ay ýok eýlemi, ay ýok eýlebilmi. Ondan soň bir kısan ugrajaýt etýärden, amma men tapmak kynal. Men bilýäňiz, o mudama da ýolla kaby ýaşaýan yerim, işleýän yerim hemme kişi bilýär. Nomerym hemme kişi bilýär. Açyk publiçna nomerym WhatsApp'dan, Telegram'dan ýazyp oturlar. Kaby şu ugrajaýny gerek däl. İnternetde käbire aslında hemmesi hem dene boş. Sen ugrajaýt sen nerede? Men İstanbul'da bir ýerde. Bir Türkiýe gelsen bolýar. Ýanky gen taýfysasyny nerede sat diýipsin. Men aýtdym men İstanbul'da, Türkiýede, wrode İstanbul, Türkiýe diýdim. Ýanky aýtdy, "Pollu diýär men İstanbul'a baraýyn, näsen?" Polnu eýle beýle. Ýa-ni aýtdy Türkiýe elidini İstanbul, indi men İstanbul'a barjakdy. Karşı şoňa zatlar boş komentariýalar, zatlar gelýär da, boş SMS-ler gelýär. O zatlara ins berýän däldir. Tak şo egerde biriniň pretenziýasy bolsa, ýene bir zat bolsa, we sen bir normal adam bolsaň, maňa jaň edip gürleşip bilýän. Toýst men bir ýerde bir zady ýalňyş aýdan bolsam da, men ýalňyş aýdyp biler ýöne asnawnoy
Kagby men aýtjan zatlamyň 99% dogry. Esas adam piramida diýip aýdýan, girmeň diýip aýdýan, pulluňyz köýýär diýip aýdýan. Elbetde aýdamok, olar üçin elbet bolup biler ýöne, kagby na samym deli adamlara dogry zat düşünürjek bolan piramida pulluňyz köýüp bilýär. Sebäbi aslanly çağıranlaryna şu bilýärmi piramida çağır, garansiýa ile beli çağırýarlar da şo zatlar diýmeýän kagby şo zatlar aýtýan şu piramida giren adamlaryň 99% girmezdi. Haçan sen aýtsaň, brat, mysal üçin dogan, jigim ya ayallygon şu girende men zat etýän garansiýa berýänler girdik. Senem risk edýän, menem risk edýän, ertir ýapylsa da pulumuz köýüp gidip bilýändir diýip şey diýip düşünürseň 99% şu piramida girenler girmeýär. Garansiýa berýäňiz 100% ina men gazanym surat Photoshopda oňar paýlaşyp berenler ama plança $1000 gazanım, $100,000 gazanım, ina plan näme etdim, $100,000 gazanansaň çykarda görküz görer. Gazanan köpüsü yalan Photoshopda ber men äsä $1,000,000 hasap ýazyp beren Photoshopda hasabda dur diýip. Takşda oňarak satlary inanmaň referal uradyp siz aýdarlar men $100,000 gazanam. Adam $100,000 gazanan bolsa size şo taýda ýazmaýaram kagby. Wagtam bolmaýar şo $100,000 bilen uje keyp edip berýär düşünýäňiz $100,000 pul bilen nämeler etip bolýar, başga biznesler etip bolýar. Takşda inanmaň oňa zatlara da polny piramida, ýani Ayntojan piramida, Giantayfsida piramida, Metagoda piramida, başka piramidalar aýtman geçdim. Başka da Ken piramida var. Ken video çıkar. YouTube kanaly hökman suratda agza bolun, like basyň, kommentari ýazyň, paýlaşyň, dostlaryňyz bilen, doganlaryňyz bilen girmesinler. Aydın düşündürüp birden yok men risk etjek $100 köýsün eýle beýle zat diýen bolsa onu özüňiz basyň, öz kelläňiz, öz puluňyz, öz riskiňiz. Ertesi gün aýtmadyň ýene bir zat oňa zat diýmeseňiz boldy da. Esasat şol esasat adamlary duýdurmaly. Köp adam inson kuça puluny ýa onsyny mınsyny satyp girýär. Gazanaryn diýip. Ana oňa zat kategorisk etmeler hiç ýagdaýda. Yankılan agresivni reklaması bilen garansiýa berýär adam pakir sat diýip ýa-da berge girip alay ýa-da girer ýa-da şondan soň pulun köýdürip aglap berýär. Şoň üçin şoňa zatlar etmeň, kelläňiz gowy işlediň, akyllyca gerek edediň. Agza bolun kanala, YouTube kanala, Telegram'a, TikTok'a, Instagram'a hem ýerde peýdal maglumatlar paýlaşan. Janyň sag bolsun.